Abaşanyň Döwlet Departamenti Türkmenistana geçirilen ilk prezident saýlawlary boýunça beýanat çap etdi. Birleşen Ştatlaryň daşary siýasat edarasy Türkmenistana erkin, adalatly we bäsleşikli saýlaw prosesiniň üpçün edilmänligi barada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çykaran bahasy bilen lalaşýanlygyny belledi. Abaşa saýlaw ulgumyny ösdürmek wagtynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň berýän teklipnamalarynyň durmuşa geçirilmegine çagyrdy. Giň ýaýran düzgün bozmalar bilen geçirilen 12 mart ilk prezident saýlawlarynyň ýeňijisi işden gidýän prezidentiň oglu Serdar Berdimuhammedow oglan edildi. Bu aralykda ekspertler Türkmenistana häkimetiň atadan oglu geçirilmegini Merkez Aziýa üçin howplu göreldi adlandyrýarlar. Abaşanyň Döwlet Departamentiniň 15 martda çap eden beýanatyna Türkmenistanyň halkynyň erkin we adalatly saýlawlar arkaly öz liderlerini saýlamak hukugyna Birleşen Ştatlaryň ıgrarlydygy tasdiklandy. Beýanatda Abaşanyň Türkmenistany azat, adalatly we bäsleşikli saýlaw prosesiniň öpçün edilmänligi barada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň gelen netijesi bilen alalaşýanlygy bellenildi. Biz Türkmenistanyň hökümetine saýlaw ulgamynyň baha berji hasabatda görkezlen ülüňlere laýyk getirilmegi üçin demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edaranyň beren teklipnamalaryny berja etmäge çagyrýar diýip beýanat aýtdy. Ýa-da 8 martda demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edara Türkmenistanyň ilk prezident saýlawlaryna syýynçy missiýasyny ýibermediligi maslahat berdi. Bu karar Türkmenistanyň saýlawlarda siyasi pluralizm we esasy adam hukuklaryny ösdürmek babatda guramanyň teklipnamalaryny berja etmediligi bilen esaslandyryldy. Şeýle-de Abaşanyň Döwlet Departamentiniň beýanatyny Birleşen Ştatlar bilen Türkmenistanyň arasyna hyzmatdaşlygyň Türkmenistanyň öýde tutýarlylygyna, territorial bütünlügine, şeýle-de Merkez Aziýa sewtine howpsuzlyk we awadançylyk boýunça umumy maksatlara esaslanýanyny hem notalýar. Biz Türkmenistanyň halkynyň siýasata gatnaşmagyny höweslendirmegi, raýat jemgyýetiniň roluny ösdürmegi we umumy bähwitlerimizi berkitmegi dowam etdirer diýip beýanatda aýdylýar. Giň ýaýran saýlaw düzgün bozmalary bilen geçirilen 12 mart ilk prezident saýlawlaryna işden gidýän prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow ýeňiş gadandy. Merkez saýlaw topunyň resmi sanlaryna görä Kiçi Berdimuhammedow 72,97 göterim tes aldy. İlk saýlawlarda Serdar Berdimuhammedow bilen bir hatarda ozal tanalmayan başga da 8 kandidat prezident wezipesine dalaş etdi. Galy bersede tutuş saýlaw möhüminiň dowamyna döwlet habar terişçileri iş başyna prezidentiň ogluna ses berilmegini açaçan wagt etdi. Sewit häkimetleri bolsa Serdara ses berilmeligi barada ýoksa da munyň netijeleri barada ilata duýduruş berdi. Muňa garamazdan saýlawlarda ikinji orna ýelan Hydyr Numnaýew sesleriň 11,9 göterimini aldy. Mara vilayatynyň häkiminiň orunmasary Agajan Bekmunadow bolsa sesleriň 7,22 göterimini aldy. Şeýle-de biziň habarçylarymyz saýlawlaryň dowamyna giň ýaýran düzgün bozmalar barada habar berdiler. Hiç kim bu düzgün bozmalary hatda ýaşyrjagam bolmady. Şeýlelik bilen 12 mart Aşgabatda habarçymyz adaty A4 ölçeğli kagyda çap edilen saýlaw bültenleri, olaryň hemmeleri we çäksiz mukdarda paýlanan barada gurrun berdi. Sagat 17:00-da saýlaw uçastogy boşdy. Men ýeketäk saýlawçydym. Saýlaw bültenlerini pasporta görä däldi. Kwartirada hasap alınan adamlaryň sanyny görä berdiler. Pasporta asla seretmediler. 3 bülten berdiler. Sorasam ýene berjekdiler. İçim pişigim üçin sorasam berseler gerek diýip pikir etdim. Bültenleri adaty A4 ölçeğli kagyda çap edipdirler. Onuň diňe beýlek ýüzüne möhür basylypdyr diýmeseň başga gorugy ýok, hatda belgileri hem ýok diýip paýtagat ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň ýurduň bir vilayet administrasiýasynyň çeşmesi 13 mart gecesinde nädogry kandidaty ses berilen saýlaw bültenleriniň ählisiniň üýtgedilendigini habar berdi. Saýlaw uçastyklary sagat 19:00-da ýapyldy. Emma häkimlik ähli saýlaw uçastyklaryna zerur netijeler bolýança hasabat iýermezlik barada görkezme berdi. Ýagny köp bolmadyk meşhurdäk saýlaw bültenine Serdar Berdimuhammedow bellenilipdir. Beýleki dalaşgarlar üçin köp ses berilipdir. Bütün gece täze bültenlerde Serdaryň adynyň gapdalyny belli goýdular. Diňe şondan soň ýary geceden soň häkimlik bültenleri kabul edip Aşgabat şäherine ýeberip başlatdy diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyny şu wagt içinde geçirilen hiç bir saýlaw halkara synçylar tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýilip ikrar edilmedi. Serdar Berdimuhammedowyň wezipe saýlanmagy bilen Merkez Aziýa ýurtlaryny häkimet ilkinji gezek atadan oglu miras galdyrylýar. Ekspertler bu ýagdaýyň sewit ýurtlary üçin howplu görelde bolup biljekdigini utaýarlar.
Glasgow Üniversitetining professoru we Merkez Aziya meseleleri boýunça bilermen Lukan Çeski özüniň Twitter sahypasyna şeýle ýazdy. Türkmenistan Serdar Berdimuhammedow 72,97 götürüm tez bilen Respublikanyň prezidenti wezipesine saýlap dinastik miras düşerligi amala asyrmak bilen Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlar üçin howply görelde bolýar. Dolandyryş ülüňleriniň ýoýulmagyny alyp barýan ajaýyp planly geçiş. Serdar Berdimuhammedow garyplykdan, korrupsiýadan we giň ýaýran işçilikden ejir çekýän ýurdy miras alýar. Çağı dowluş derejesiniň birneme ýokurydygyna garamazdan Türkmenistan ilatynyň azalmagy bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Şahsy erkinligiň hemde mümkinçilikleriň ýoklugy sebäpli millionlarça adam ýurdu terk etdi. İş başynaky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde işden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Munyň ýa-ni mejlis irki prezident saýlawlaryny 12 martda geçirmek barada karar kabul etdi.